Akşamınız hayırlı, hormatly kardeşler. Bugün raşizmli yığınançymyzyň dowamy edýäs. Ýalňyşmasam 9-njy yığınançyk raşizm iň uzaýyn yığınançyklaryň biri boldy mukamdiýan. Esasy gurucu mejlisiň etjegi işi, ýani Türkmenistany täze Türkmenistana dogry alyp barmak. O täze Türkmenistana bolmazlygynyň ýa-da köhne Türkmenistanyň barlygynyň sebäbi Rus imperiýasydyr. Soňky 30 ýyl we muňun üstüne goşmaça da soňky 115 ýyl diýip hasaplap bereli muny. Ortaça 145 ýyllyk bir nemesi bar. Taryhy bar. Rus imperiýasynyň gol astynda. Diňe Türkmenistan däl, Orta Aziýa, ýöne biz Türkmenistan öz ýurdumuz bilen gyzyklanýas we öz ýurdumyzyň meselelerine gurrun edýäs, ýakyndan bilýäs, tanaýas we hakymyz, hukukumyz bar bu mesele boýunça gurrun etmäne. Indi geçenki ýygnaklarda raşizmiň bardygyny, şonuň Türkmenistanyň üstüne bir täsiriniň bardygyny, Türkmenistan öz obyekt hökmünde görýändigini we bir näçe bähbitlerini amala aşyryp gelýändigini düşündik. Ve bundan öňki iň soňky ýygnançykda bolsa, şol raşizmiň ýurdun içinde işlemegine ýardam berýän aparatlar bar diýdik. O aparatlarym aklyňyza gelip biljek, ýa-ni bilim ministrliginden tutum içeri işler, daşary işler, ýa-ni nemeler, harbylar, ähli neme şolaryň elinde, olaryň elinde bolmagynyň hem ýöneköý bir jogaby bar. Sowet döwründe şu sisteme oturulan, ýa-ni bir näçe wagtdan gelýär iç-içe ýaşalyp ýa-da işleşip gelinen bir sistema ýykylýar. Öňe birden çykylyp bilinmänligi üçin sebäplerden, käbir sebäpler bilen ýene de gaýtadan gelip şol öňki sistemasyny işledip bilýär. Bunu neme ýaly pikir edin? Bir köhne fabrik bolsun, şoňa käbir nemelerini, çaýlaryny tapyp ýağlap, arasalap, ýuwup işledip bolýar. Bu 2-nji Jahan urşundan soň Germaniýa etdi bu zatlary, ýa-ni köhne fabriklara işledip aýaga aldyryp bildiler. İşlemän duran 3-4 ýyl işlemän duran zatlary işledip bildiler. Bularyň kam edil şeýlerek, ýani gaýtadan gelip işletdiler ýöne gönümel gatnaşykda däl, ýani aýlagly ýol bilen gatnaşykda. Aýlagly ýolam haýsy bolýar? Aparatlar. Aparat diýmek araçy diýmek. Asyl manysy araçylykdyr. Olaryň ýanky ministrlikler diýdik. Hatda bilim ýene näme käbir iş adamlary ýene şol nämäň içine girýär, aparatlaryň içine girýär. Indi bu aparatlaryň asyl maksady näme diýip soramol biz bu taýda bugünkü nämämiz raşizmiň aparatlarynyň asyl maksady. Ya asyl maksat diýilse o gönümel o jogap berilip bilinär, ýöne bu taýda maksadyny misallar bilen düşündirmek bizim bu taýdaky gözüňizde tutýan meselemiz. Suudnama hökmünde aýdylyp bilinjek ýa-da bir eşitmäne değerli bolup biljek bir maglumat hökmünde aýdylmalydyr. Köp tarap bar sebäbi aýdylmanyň. Endi näme üçin Rus imperiýasy ýa-da raşizm uzakdan durup kontrol edýär we bunu edip bilýär. Birinciden ýanky Sowet döwri ýykylan wagty Sowet nemesi guruluşy diýip aýdaýyn ýa-da bileleşigi bolsun. Ýykylan wagty köp nemäni boşlukda goýup gitdi. Boşlukda goýup giden ýurtlara halkara näme gatylşyp bilmedi. Ýani post-Sowet sindromu diýip biz öňler bir näçe meseleni gozadyk. Post-Sowet sindromunda ýani şeýle bir zatdyr bu. 5 ýyllap
aydaly Türkiýede ýaşady. Birden gitmeli boldy. Howsalaly ýagdaý boldy. Ýa-ni ejes hastalandy ýa kakas hastalan bir adam mysal berýände. Aldy mündi ýa-ni samolyota we Türkmenistana bardy. Birden başga bir ýere barýar. Ol entegem bir näçe wagtlap Türkiýede ýaşap ýören ýalyk özüni alyp barar. Bizim hem şeyler ýa-ni postsovet sindromu, Sovetler ýykylsa-da edil dünýäniň hemme ýeri Sovetler ýalyk bir zat mykany diýip pikir edilip wagt geçirildi. O şo wagt geçip durkanam ýene ors täzeden olam ýa-ni serediýär taş töweregine. Dünýä ýetkäpdir, dünýä başgaça ýa-ni halkara guramalar bar, iň azyndan bärkisi Birleşen Milletler bar. Bu sistemada biz öňkü imperialistik bähgitlerimizi, maksatlarymyzy, obyektivlerimizi ýerine ýetirip bilemiz. Şonuň üçin täze bir forma geçmeli. Diýilýär, o formada ine uzakdan gibrit diýip hatda gatykän öwünýändirler. Rus nemeleriniň agzyndan gatykän çykýar bu sözler, ýa-ni gibrit. Uruş diýýändirler, gibrit diýip ýa-ni köp zadyň nemesine gibrit diýilen goşulmany goşmagy gaty halaýarlar. Sebäbi öz edip ýören işleri. Ýa-ni gibrit diýdigem şu aparat döredýär. O aparat şoňky esasen postsovet ýurtlarynda we käbir nemeleri Afrika ýurtlarynda da bar. Bularyň häzir şu wagt mysal üçin Sudan'da bolýan uruş eşden gören bolsaňyz bir tarapyň arkasynda orus bar, bir tarapyň hem arkasynda o döwletiň bürokratlar diýilýär-de. O şolar bar diýip o aýdylýar. Yani o taýda da bir öz obyektiv var. Şona berje aýtjak bolýan bolmaly. Orsun demese. Yani esasy bizim gelmelerimiz Orta Aziýany başgaça aýdyp bolýar. Öňkü tanışlygy bolan üçin we buran sistemasam öz sistemalar bolan üçin aňsatlyk bilen gelip ýa-ni ol 2-nji jahan uruşundan soň nemislerin öňkü köne fabrikalaryn täzeden işe goýuşýaly. Biz hem täzeden işe goýýar. Soň bunyň esasynda da ýa-ni işe goýmak bilen duranok da taýda iş gutaranok dowam etdirmeli. Ine aparatlar şu taýda näme girýär? Dowam etdirmek üçin şu wagt Türkmenistanda nähil zulüm bolýan bolsa, nähil haksyzlyk, nähil hukuksuzlyk bolýan bolsa şu aparatlardyr. Jogapkary. Mysal üçin şu aparatyň ýoklugyny gözüňize tutun. Russiýanyň hiç bir şansy ýok. Günümüzün şertlerinde, günümüzün global dünýäsinde Orseýiň Türkmenistanyň içinde aparaty bolman hiç hile öz subyekti halyna getirmäne hiç bir şansy ýok. Bütün ýa-ni günäniň 90 göterimini diýeli şu aparatlaryň üstüne ýykyp bolnar. Hem kanuny taýdan hem ahlak taýdan hem milliyetçilik tarapyndan bu zatlary ýa-ni ýöredip bolar, kabul edip bolar we garşysyna göreşip bolar bunyň. Ýa-ni kanun taýdan diýänim halkara nemesinde bir düşünje bar. Hiç bir ýurt başga bir ýurtun ýa-ni öz yktyýarlygy bar bir ýurtun işine garşymana, gatylşmana, manipulasiýa etmäne, ýene başga zat etmäne haky ýokdur. Gaty uly bir jenaýat hasaplanýandyr. Halkara arena şeýlere işleýär. Indi milliyetçilik tarapdan seyretseňiz, bu aparat bolup orsa aparat bolup hyzmat edip görenler köpüsi ýene de şu Türkmenistanyň çäginde doglan. Atalarynyň atalary, ondan öňki atalary şu Türkmenistanda ýaşap gören adamlaryň nesilleri. Şona hyzmat edip gören. Milliyetçilik tarapyndan hem gaty bir nemesi bar. Ýa-ni milli howpsuzlyk tarapyna çelli gidip bilýär bu. Yani täze Türkmenistan üýtgän wagty bularyň esasy ýa-ni jenaýat boýunça ele alınjak tarapy milli howpsuzlyk boýunça alınjak. Ýa-ni başga bir ýurda içallyk etmek,
ýa-da şo başga bir ýurdun ýa-da maksadyny bähgitlerini ýerine ýetirip bermek ýa-da dönüklükmi diýin, nähili at goýsaňyz o goýup bilersiňiz her türlü. Ýöne biz ona geçen hem aýtdyk, aparat diýip at goýduk düşünükli bolmak üçin. Ýa-da hem ummy taýdan el almak üçin hem aňsatlaşmasy üçin. Indi bu aparatlar aslında haýsy maksady ýerine ýetirýär? Buňa ine sizin pikirlerinizi, düşüncelerinizi alars. Ýa-da geňişlederiz meseleni. Misallar bilen. Misal üçin men nämäni aýdyp bereň. Harbylaryň içinden bir maglumat aýdyp bereň. Harbylar ine bizi gören wagtda çykyşlarymyzy bular orsa garşy o sisteme erbet diye onu bilen alaşýas ýöne orsuz bolanok, türkmen orsuz ýaşap bilenok diyen söz ulanýar. Ondan soňra bize ine esasen o bizlere görüp bular orsa garşy diýip o bir netije gelýärler-de. O ýa polisiýasynda da bar, harbylarynyň içinde bar. Ve umuman aýdyljak bolunsa şu aparatyň ähli gatlaklarynda bar. Ýani orsuz bolanok diýip özleri boynuna alýar bunu bu işi. Soň bu ýurda ýa-da bu ýurt näde orsun nemesinden çykmaly bolasyndan diýilen soram emele gelýär. Bulan bir gyrada dursun. Bu şeýle illeşler size söz bereýin. 5 minut wagtyňyz boljak. 5 minutda eger sığdyryp bilmejeňizi düşünseňiz, pyskara edip soň ikinji ýezek alarsyňyz. Başka söz almak isteyen illeşlerimiz hem o pikirlerini, düşüncelerini ýadyndan çykarmaz ýaly. O düşüncelerimiz ýa-da raşizmin aparatlarynyň Türkmenistandaky esasy maksady näme? O sözü Merdan kardeşimize berýän. Geçer kardeşler, efendilikler herkese. Benim sesim Maryamka. İnternetimiz keserekti. Şimdi raşizmin aparatları İstade fineseniz orset bilen Türkmenistan'ın ulokan hiç il tapadı yok. Orsedem duruşu bilen devlet edarası olup durandır Türkmenistan'ın şonun gali. İçinde mehemesam yetik, polisam yetik, migrasiya yani devlete değişli men devlet diyen edaraların sağın kendir. Yani hiç il önümçülük eden ok, yönü şol halkın şöyle toprağın nemesini sorup oturunlar. Ulokan aylıklarım yok. Oğlum nem için ediler birleşin. Şol paraxorluğu estirmek için. Indi men düşüncem oyunca bir ýurdy ela öz golastyna aljak bolsaň bilimini almaly barynjalyk bilen eline. Elitan aýyrmaly. Elitany çöpläp çykmaly, soňam ahlaksyz insoňky bulara näme atdaksaň ýapyşyp durandyr. Şolary öňe çykarsaň, haýsysyny professor etdik diýsen, haýsysyny doktor etdik diýsen. Indi buňa meňdeş adamlarym özlerine meňdeş adamlary toplamaly bolýar. Taýdan näme paraxorçylyk çykýar, ýene de şo bilimsizlik ertýär. Indi waýenleriňem yankı aýdýan sözü var, harbiýlaryň aýdýan sözem jahilliginden gelip çykýan sözler şolar. Näme üçindir nähili? Kul düşünjesi diýär, eýesi bolmaly, kuluň eýesi bolmaly. Şonuň kölegesinde gelmelmişin, nira ýitse ýedilip görmelmişin. Şonuň ýaly bilimne şeýle diýip aldyk. Indi biziň Mehmed bize değişli diýip bäze näre ýürekden bäze aýdylýan sözler da mehemeler gidip orsetde bir ýylyny insoňky ýylyny okap gelýän bolsalar. Ana güýçlüňjülaňam ýene bilen elinde. Onsoň
Ýurdu tutuş bilimsiz goýdular, alymsyz goýdular. Onuň ýerine näme iş başarmalygy. İşini başarmasalarım, yani bizde seredende yerastı yerüstü baylıklarımızı başka bir satıp vermeli bolýar. Yine de wezipeli bolup biler onuň premier, prezident, ministr. Yine de şol bir gully derejesinde, gul düşünjesinde eger ýene şoň orta ýapjak bolýar. Özü barmaly bolýar. Özü barmaly bolýar. Menimçe altynymı satyp ber, uranymı satyp ber, petrolumy, gazymy satyp berdi. Özü aýagyna ýykylýar baryp. Özünde pikirlenmäne mümkinçilik ýok. Beýin boş da beýin. Indi pulny, bilimini aldyň elinden, eskerini aldyň elinden. Ondan ekonomik iqtisadiyetini hem elinden aldyň. Boldy şu 3 tane bir esasy ýurdu saklap duran bir näil diýýärdim. Gymmatlyklaryny elinden aldyň, ol dowam edýän şeýagda, gulçuluk derejesinde dowam edýär. Kaptanlanam kulturana, orsun kulturasyny getirip bizde ýaýsalar, rus dilini ýaýsalar, söýdirseler, ahlaksyz adam birine ýatja bolmana, birine meňzemäni halaýan adam bolýar. Olar sen psihologiýany okuýarlar da. Sen olara gitsen kultura diýip, olar biziň kulturamyny owadan diýip getirse, ene kultura diýlenim meniň pikirimçe düşünjesi ýaşaýyş düzgün. Ýaşaýyş düzgüni bir ýurdun kultura diýip, ýani medeniýet diýip aýdylýar, ýaşaýyş düzgün diýip düşünýän. Endoň jelladyna aşyk bolup beren gul diýip aýdyp biljek, guldan petäýär, şu mankurt dörýärde ýurdun içinde. Olam madama eýe gözleýän bolýar, eýe gözleýän. Özüniň barlygyny unutýan bir özünde şahsyýet tapyp bilmeýän bir köpçülik emele gelýär-de. Şeýdip dewam edip gidip durýar-da ýuwaşa. Bularyň indi jahil adamyň şöyle düşünjesi ama akla garşy bir özünçe bir psikologik ýagdaýy bar. Hemmede ýani köp milletiň köpçüliginden ýa durmuşyň ýaşaýyşyndan ýa alymdan, bilimden bir düşünjesi bolan adamy ýigrenmeli diýip bir gatlap dörýär-de. Şöýdip öz aýaňa öz palta urup durýan, çykçak adamam özüň kemirip durýan da. Şunuň ýaly ene biziň içinde döwlet işgärler diýilýänler bardyr, mollumlaryndan başlap migrasiýaçyna çelle. Bir imper bir Russiýa diýen imperiýanyň bular nemesidir? Aýaklary diýýärdi-de, saklayan aýaklary. Sözüňizi jemläp bilersiňiz, o wagt boldy. Sag olun. Bilimi ayırmak birine esasy maksatlaryny gurrun edýäsi ýerleşler. Bilimi ayırmak. Ine Raşizmiň Türkmenistandaky aparatlarynyň esas maksatlarynyň biri bilimi ayırmak. Ona ýa-ni Merdan kardeşimiz düşündirip berdi. Ýa bilimi ayırsaň näme bolýar diýip. Indi Sapar kardeşimize bir söz bereli. Ses yapıktır. Sağ ol Kemine söz veren üçün. Yani Merdan kardeşimiz bu doğru. Bu derler doğru. Hemen üstüne etti bedi. Yani Türkmenin bilimsizliğinin yani son 30 yıllar demeden tebekkerlerini bilen soňuz emeğiniz artar. Kazağınız aparat diýilen zadyň ýaýlak aýlgyşdyr. Ine KGB-da addelam bar, upravleniýe de bar, upravleniýan kılafkatan mamkan ýerde. Çağlar bağından başlap üniversitede çeldi. Şolar kurýerde diýär. Kurýerde etmek diýmek her mektebe emeller vardır. Sadiga çeldi.
ne bilimi ne şolar eme diýerler. Bu taýda olimlary bürkudyp näme öwretmeli. Artık gürlemeler emosyonalak bolmaly. Prezident portret bolmaly. Şolary şaharlar bolmaly. Çağlar şunu ýat tutmaly. Yene bir topar demez. Bolum hemme jetnem bir-birine şuurladyp, gorkudyp, olar ýöne titrep börün deme öwrýärler. O molimler erkin bolman çağa bilim berip bolmaýandygyny dünýä bilýär. Ýöne şolaň başynda şolar otýur. Uniwersitetden kurýerde diýen şolardyr. Ana Türkmenin bagtyny ýatyran edara, şol edaradyr. Ödem iň nemedem howplutam agyr referi etrenem şu ilmi bilimi okuwy kurýerde diýen bölümlerdir. Şolary diýerlerine ýakdanam azdyr. Eden zatlarynyň bedeliniň bu millete ýa-da düşýändigini olaň pikirine de nemesine de gelen ok. Yani anonim görünen oklar da. O bizi hiç kim bilmez diýerler. Ne Türkmenin şu cehalete düşürüleninin büyük teräpi ne şol çok güýçdür. Şonu bize de ýatlydyl. Mene bulary gatgow tanam soň demedýär. Aylganç entek biz bu arhivler zatlary ýok etmeler açyp bilsek aňyrtyndan neler görürsüňiz ýyleşler. Ene şolary adyny ýüzüni keşfini ýaşaýan ýerini bilýän bolsaňyz şol adamlar Türkmenin elinden tutmalylar. Bizim ýetbaatçylygymyz 70-80% şol adamlar geldiler. Hata bolun o deme pikir geldi aýdar. Sağ olun. Bilim meselesi boýunça ýa-da Niýazowyň sözlerine hem ýa-da salsak yeterlikli bolýar. Ýa-da 9 klasa o bilim yeterlikli diye gyzlara geregem däl. Diýen ýaly bir manyda. Gurrun var bunu ýurdun prezidenti aýdýar pikredin. Bir eje o çağasyna aýtsa sen günde bir wagtynda iýsen yeterlikli diýen ýaly bir zat da. Günde bir wagtynda iýsen yeterlikli, ondan artykmaç iýme diýip şeýlere bir zat çykýar. Hatta aýylganç. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Sağ olun. Näber şeýle ýagdaý bar da ana bir gen ýagdaý, aýlanç ýagdaý şu halkalyk görülen bir jemgyýet, bizim Türkmen jemgyýetimiz. Şunun daşynda 30 ýyldan bäri ýa-da ondan awalda 115 ýyldan bäri seredýär söýlüp çoýanky aparatlar işläp gelýär durmadan. Ödem durmuşynyň hemme gatlaklarynda bar. Ene şu sadyk diýilýär ýa-da ýa-da balnisalar, hastahanalar, ondan soň beýlik organ edaralary nirek bar, şular barda bir geň ýagdaý. Şu içinden intiham şu doğruluğuna dargaman nemedik gelşi katı neme da mühüm kadiyecek kolya sebebini şol mesela çünkü aparatlar esas yoğun çıkayanlar hayatı bizde yankı polisiyyatı
ya da mehkemesi, şoňa prokuraturasy şol edaralaryna alt görýäs bolyp şolarda bir hili halk tarapyndan hem şolara garşy bir näme bar? Ýigrenç ýok, sempatiýa bar bir hili. Köp kişi şo hamalar şo taýlary isle bildirýän ýaly. Şol bir hili şol halkyň garşysyna işläp oturan aparatlar ýa-da şolara garşy bir böyle köpçülükde näme de ýok. Gen tarapy köpçülükde bir ýigrençem ýok. Şoňun daşyny owadan beripdirler, şoňa bir şekil beripdirler, näme üçin şo taýda wezipeli ýagdaýda işleýärler. Ondan soň ýanky pul ekonomik tarapdan ýagdaýlar gowy şo taýda işleýärler. Ondan soň nire varsa hezat hormat görýär, şoňa bir şey beripdirler hem-de aslında. Ol diňe ýa organ işgärler hem-de haýty wezipe ýerleri näme şo taýda halkyň garşysyna işleýän aparatlar, ýa şo taýda halka ziýan ýetirýän bir nämeňim ýene-de şolara garşy bir nebesi bar, sempatiýasy bar. Şo halk şolara ýene bir näme duýýar da, ýa şu güçde men fikrimçe merdan nämenem goşup bolarym kadýanda ýanky din urluklaryny. Olaryň asliýetinde ýa şo aparatlaryň bir ýerde paha etýän. Soňky 2 ýyl üçin owa goşulsa bar. Äger görülýär bolan şolara ýene halky gitdiçe jahillaşdyrýar. Alımsız bilinsiz oýa, olarym şoň içine girýär men fikrimçe. Ägerlikçe şolar aýtjam. Sag bol. Sağ olun. Hava sözü söhbet kardeşimize vereyim. Bağışlan mikrofonu açmandan. Salam yemeğinize. Raşizmin aparatlarının asıl maksadi dilinde imperiya, istenlik bir imperiya, istenlik bir devlete gelenine şu devleti hükmani ýagdaýda sömürmek için gelýär. Yani öz başta hareket etmemeliligini isteýär-de, yani öz başta hareket etmekliğine karşı istenlik bir imperiya, istenlik bir devleti gelenine. Ve yani Serdar ýyllaşymyzyň aýdyp geçýärligin birinjilik bilen ýapyşýanlady şu devletiň bilnemesi, bilimi bolup durýar we öz dilini içine, yani halkyň arasyna salmak bolup durýar. Buna köp ýerlerde aýdylyp geçildi. Telegram habar kanalymyzda da berilip geçildi. Aýdylyp geçildi Türkmenistanda näçe sanyk rus mekdepleriniň bardygyny. Yani rus mektepleri Türkmen mekteplerinden has üstün derecede gelýär. Yani bunyň sebebi näme? Bunyň sebebi yani imperiýanyň nemesi? Buyrugy, plany, yani öňüň düzük goýan plany. Yani bu ýerde hiç bir neme öz başta işleme mümkinçiligi ýok. Ähli zady öz eline alýar. Ýa-ki döwlet şoň eline, onsoň döwlet şoň eline bolsa, döwlet diýsem bärde biraz ýalňyş ýurt. Ýurt ähli bitügülük, ýurt şoň eline hökümet ýa hökümet guruluşlary, hökümet nemeleri başga olar aýratyn 3-nji, 4-nji ýerde durýar. Yani ýurt şoň eline durka, onsoň o ýurdyň içinde ýa konstitusiýada kanunam, onsoň oňa meňdeş konstitusiýa ýa kanuny goraýan ýanky evini pawon götürüp ýören nemeler hem hiç bir ýerde işleme mümkinçiligi ýok. Hemmesi elinden alınan. Arada bir neme duş geldim, buna aýdyp geçeýin. TikTok'ta bir şeyler bir zat goýdurlar-da, ady bardy, özü ýok diýip ýazyp neme nakıl etdirler. Yani kim bilmeşek diýilen bir neme de ady bardy, özü ýok. Yani bilene bayrak bar diýip neme goýdurlar. Ondan kommentarýarlaryna seretdim, on şu ýerde bir ýazdyr. Türkmenistanyň kanuny nip ýazdyr-da. Yani ady bar, kanunyň ady bardy, özü ýok, yani kanunyň özü ýok. Yani Türkmenistanyň edir şu fasady getirip koydular häzirki wagtda. Ne konstitusiýa bar, ýöne neme boýunçynda bar, iş ýüzünde bardy, özü ýok, işlän ok. Kanunlar hem şoň ýaly.
hukuk koruyucu edaralarım şonyalyk. Ýani imperiya gelen wagty ýani öz nemelerine, öz adamlaryny o ýere getirip işletmeýärler, başly işlederler, ýöne öz gelenlerinden soň şu ýerdäki öz milletinden öz imperiyasyna, raşizma gulluk etjek adamlaryny ýasaýarlar, döredýärler şu ýerde. Ýani bundan başga hiç neme ýok. Onsoň şu özüne hyzmet edýän adamlaryň kellelerini manipulýasiýa edýärler. Ol özüne hyzmet edýän adamlaryň gorkasyna saklaýarlar has dogrusu. Şolar nemen şu taýda aýdyp geçen şu Türkmenistanyň hökümetini saklap oturan Türkmen atdaky ýa Türkmen familiýadaky adamlaryň ählijesi gorkok. Kimden gorkýarlar? Ýani arkasyndaky duran Ors familiýalarynyň gorkýarlar. Ýani şolar öz başda hereket edip bilen oklar. Bilmesi mümkin näme sebebi şahsiýetligini elinden alýarlar. Ähli adamlaryň. Şu öz sagel bolup oturaýsyn şu taýda Türkmen familiýadaky adamlar. Ya Türkmen atdaky adamlar şu Orsun sagel bolup otursun. Ýöne şoň öz başdaklygyny, ýani şahsiýetligini elinden alýarlar. Öz başda hereket edip bilen. Onsoň garamaýa kalk beýledi dursun. O garamaýa kalka berilýän sapaklar, bilimler şol Türkmenden ýasalan Türkmen raşizma hyzmet edýän adamlaryň berýän sapak bilimlerinden nemelerini aýtmam gerekler berdi. Ýani açyklajak bolýanym. Düşünüp bilensiňiz diýip umyd edýän. Ýani şunu aýdyp geçeýin gysgaça berdi. Aha. O öz başlaklygyny elinden almak ilkinji bir maksatlarından diye. Öz başlaklygy elinden alandan soňam şonu o imperiýanyň elinde tutmagyny dowam etmeye gerekli. Şonuň demesinde de bir näçe pagon geýenler, pagon göterýänler aktiv hyzmat berýär imperiýanyň hyzmatynda. Sözü Sapar kardeşimize vereyim. Sağ ol Kemilen. Ben Muhammed din var da mollur var da arada geçti de çoğu bilgi yani bildiriyalar neme vereyim. Ben seviye sayıda da şeyledi. Şu adam şeyle olmalı. İslenlik mescidin ya da men morlu diýäniň kökman 100% kıman adam bolmaly. Ager başgaça bolup bilýänler şonu berk bellen gögüm şeyledi şu adam şeyle. Ana bu üsvermen üçin aýdýanlar. Orada eyle beyle diýdi näme diýdi. Hemmejesini kaba kontrol edip diýende 100% şolong onuy bolmadan ben morla da diýip bilmäli ýagdaýlary ýok. Şolar ýalak näme? Onu bilin, awol aýdaýyn. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Aramızda. O şu taýdaky esasy demeler o bilim ayırmak, ondan soň öz başlaklyk, ýani islendik imperiýa gelen halatynda birinji edýän işlere, ýani öz başlaklygyň bolmaly däli, onuň üçin bilimden başlamaly. Ýani erkinligi elinden alınýar. Türkmenistandaky adamlaryň erkinliginiň ýoklugyny we şu aňyrsynda bir imperiýanyň durandygynyň işaretidir. O bir işaret hökmünde ýani onuň ýüzüne gözleşdirip, araşdyryp başlasaň hakykatdan hem arkasynda Rus imperiýasynyň durandygy görülýär. Misal üçin Türkmenistan
Yani şu son nemede esasen Orsun uruş başlanandan beri iň gowy gatnaşan ýeri Orsedyň iň gowy gatnaşan hiç problemsiz gatnaşan ýeri Türkmenistan. Mysal üçin Gazawstan bilen her wagt arasynda çekeleşme bolýar. Özbekistan bilen bolýar, Täjikistan bilen ýoşluk bilen boldy. Şondan her ses çykan ok, Täjikistanyň Orus bilen arasynda da gatnaşyk ullakan görünen ok. Türkmenistan bilen hemme zat o ýolunda hiç bir problemasy ýok edip görkezýär we Ýewropadaky Orta Aziýa boýunça neme diýen ilmi barlaglar ýazýan adamlar nemelerini seyretdim de o Orsedyň diňe ýekece bir dost var iken olam Türkmenistan diýip ýazyp paýlaşypdyrlar. Twitter'da paýlaşypdyrlar o taýda. Bular mine Türkmenistanyň o dostu diýip görkezýärler. Ýani hakykatda Türkmenistan Orsedyň dolu golasyndadyr. Başga hiç nemesem ýokdur. Türkiýe bilen gatnaşyklary o kestiler. Viza nemesini getirdiler. Önümüzdäki aýlarda açılıp bilermi diýseniz açylmakaty ýokary bir ähtimal. Onuň ýerine de Orset bilen atjalar. Ýani bular şu imperiýanyň golasyndaky Türkmenistanyň içinde ýaşaýan adamlaryň pikirlenip bilmegine ýa-da birazrak bolsa da bilim elde etmegine, bilimlenmegi ýa-da bir erkinlik, özbaşdaklyk ýa-da bir zatlara gowuşmazlyk üçin ýol ýapýarlar we terse bolan tarapa ýol açýarlar. Ýani häzir Orset'e gelin diýär, Orset'in ýagdaýy agyrlaşjak. Bir ýyl, belki 1,5 ýyl iň köp bitse, adamlar birazrak gidip uğrar, ýöne soň ýene täzeden izne gaýdyp başlamaly bolýarlar. Orset'in içindäki şertler ýoşluk bilen agyrlaşyp barýar. Ýani gazanç bolmasa o taýda duran oklar. Türkmenistan içinde de gazanç ýoklugy üçin çykylýar da ýani çykmaklarynyň bir nemesi sebäpleri. Sözü Sapar kardeşimize vereyim yine. Ses yapıktır. Başlang. Tawol kemine men bir ýagdaý ýatlap geçeýnidim. Türkmenistana 30 ýylda gorky urduny ýeýinmi bu adyra gorky imperiýasy diýerler. Nemesini köni doli pikir edişlerine de ağır derecede ya da koyu derecede oturup bilirler. Türkmenistan öz gücüyle bu gorkyny bu halka teňdirip bilmäge Türkmen demesinde gücü yok. Türmelerim şolon proyektleri bilen tanıyanlar milisiýalaryň doğru ediş sistematik ayda ýa-da metodazna ne diýilýär da doğru kullanmalary o elektrik tok ýerde şoňa meňbeş wagşy datlary kullanmaly hemmejesi orsun metodikatyr. Türmeleň işleýiş sistematy şoldur. Ortada şundan üýtgeçik däl, ýöne gaty ul döwlet bolan bu derejeye ýetip bilen okda. Ýöne Türkmenistan çoň üçin orsun iň ýakyn dostdur. Ýani temine aýdyp geçen şu nama düşüp. Biz şu garanky, gorky nemesinden halkymyza çykarmalylar. Näme wagtda ýanym boldu temine
Ya, sağ olun. Sözü Merdan kardeşimize veriyor. Aha, sesim gelýär. Menin ustada molalardan söz açyldy bolan şolaryň işleýiş düzgünni, bu taktikasyny, molalar näde videolar. Ustada biziň ýurdun içinde Türkmenistan barada görüňüz. Esasen emine ýöleten men aýdyp beren öz gözüm bilýänim, aklym alýany. İki gatlak var. Pullu ve pulsuz gatlak var da halkın içinde. Indi bulanam içinde mollasam şonuň ýaly. Pulsuz gatlagy kontrol eden ve pullu gatlagy kontrol eden nemeler var, mollalar var. Indi şolaryň içinden biri ýöletenden asly Owganstandan göçmen diýip çoňa meňde şu istoriýa berilip getirilen Owgan molla diýerler. Allah ulum näme bir tüswady bar, onu araba meňde şurda dady. Indi bir halka pullu gatlaga okan bolýar, çüflen bolýar. Şol pullu gatlagyň gyzgynyny barlap duran adam. Ýöleten etrap tutuş bilýär şonuň gorsun agentligini. Neden bir yerlerden pul üstüne pul ýagypdy. Yani buňa ruhsat da hemmeler. Indi pulsuz gatlagyň içinde kim var? Mescitleriň ya öwlärleň başynda oturan, bir aýdan talatan adaty maksat molla diýip. Ana pulsuz halkyň hem sürküýärler bular, hem şolanyň kontrol edýärler. Näçe ýyllar bolsa näme agdymda oturýarlar. Nähili ýany karmuşka diýerler bular, söýgüli orslarynyň sözünde. Şolaryň mollalarynyň bulara halkyň düşmanyna edip beren hyzmatyna. Sağ olun, nemese ýene üstüne goşan. Bolýar, sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? Başka söz almak isteyen? Yok. Hazırlıkçı. Owgan aýdylanda bir imperiýanyň uzakdan zawoşny diýilende, yani başgaça aýdyp nemetjek bolal, dile getirjek bolal bunu. Uzakdan zawoşny bir imperiýanyň imperiýalygyny dowam etdirmek üçin ýurdun içinden bir aparatlar gerek. Ol aparatlara gynansak da ýurdun milli diýip içeri işler, taşary işler, howpsuzlyk ýene näme, bilim bu hemmezem orsun Ors imperiýasynyň bähbitleri üçin işläp gelýärler. Edýän her bir işi, her bir alan parasy Orsun bähbitini işleýär. Yer meselesine gozgadyk. Yer aslında Orsun elinde dur. Yeri hiç haçanam şu yer şula adama değişildir, şula adam ölenden soň çağlarına değişildir diýilip elimize bir dokument berilýän däldir. Wagtlaýynça ýa-da ulanmana diýip berilýändir. Yer ulanmana berilýän däldir, ýeriň eýesi bolmalydyr aslında. Bütün dünýä şeýlere işleýär. Soň näme diýerler? Birinciden yer beren oklar, ikinciden hem şu yeri ulanmana satıp adamların elinden pulunu alýarlar. Soň entek o şu yerden peýda görmänkä ýa-da ýene bir başga bir sebäpler bilen şu yeri izin alýarlar. Ýa-da bir azyjak bir näme görülse, näme diýilýär, olaryň nemesi boýunça jenaýat işi gozgap, topragyny, öýüni, hatda elinden alyp bilýärler-de. Soň cemiyet şonun hasabyna garyp. Şu an Türkmenistanda adamlar hem öýe uranda hem yer alanda gaty ullakan pullar töleýär, milyardlap. Türkmenistanyň içinden belki satylan gaz, neftin bahasıça pul ellerinden alınandır halkın elinden. Bu näme üçin edilýär? Bir halkyň elinden pulunu almak, aldap almak.
para bilen almak. Yine başka bir yollar bilen başka bir yerlere şu pulu harçlatmanın maksadı halkın garip kalmağı. Garip halk imperiyanın golasında ansat dolandırılıyor. İnansak da şol maksat bilen edilen olmalı. Bu zatlar sözü tazeden Merdan kardeşimize veriyor. Nestayda mehemmelerin yani milli hoksuzluk diye adlandırılan zatların bu romanın, Orson romasının birin öndürücülerin üstündeki basışlarının birini urun verecek. Yine de şöyle öğreten öyle etrafımızdan hazır ayden 2008 yıllar Ağamrat Kaymak dip Ağamrat özadı Kaymak lakam nereden geliyor? Süt keçirek bir süt fabrikasının kurnadılar öğreten şaharında iki oğlan olup benim özüm şahsım sonra süt geçirip geldim. Şimdi gözüm yettiği olan ettiğin işleri tabletka yok, araşok yok içinde arasa sütten halka önüm ödürlüyorlar. Şimdi bir ne ettiler? Bir nesil işledi olun. Cahan polluyu ve değişli olun deyip adlandırılan Mardak Teray bunu kısıp çıkardı öğretenden. 2050 bilen yine sol öğren meheme diyen 5 diyen 6 diyen içeri işler üstünün nalogu diyer işletmene gün vermediler. Şimdi ne için benim iyilim original tebiğat iyi bilen vaka ne için gidip marda orsun aytmayın desem orta değişti olan bir zadın paraşoktan yasalan öz süt önümlerini yemeli. Ne için bizim çağalar şoların paraşoğunu yemeli. Ne için orijinal zat iyi içmeliler bizim çağalar. Yine bulan ziyan ettiriyor. Yine şol güç olan yani men hukuk koruyan diyen adama meğleşatların ediyen kömekleri de hizmeti diye koşadırnak içinde. Oğlunlar halka arasa tebiği tayden organiki önüm hödürlediler. Adam alıp başladılar. Önümünün kaçtası boyunca yani yukarı derece değerlerine. Halkın içinde adaldılar, halandılar. Ne için? Yine sebepler. Hukuk koruyan men diyen sistema terör hizmet edenler. Terör topara hizmet eden adama meğleş statların üstülen. Bunların karhanası yapılmalı oldu. Yani bunlar bütün halka bir tane adamı işten ayıran yok bunlar. Birden adama peyda sektorun adam. İyinde o bir neçe adam oğlanlar gıylar işlep gördüler. Oğlan üstünden çağalar bizim iyilin çağalar arası önüm iyiydi. Yüzlerce adamlar. Yani sonun alaya adaylar ediyor bunlar. Yani yakmalı diyen bir zat vardır. Sıla adamları ne için? Aynı atası üyezi bir Türkmen toprağına ziyan yetirip gelmeli. Yine de sol ölümde kova adam deyip bizden caylamalı. Yine de 3 metre kvadrat yerin bizim toprağımda saklap durmalı. Yok onların külü karopkacıkta karopka bitmelidir olan. Ölün sonum toprakta yatmana hakkı yoktur. Ben şunu aytayın dedim sağ olun. Sağ olun. Yine biznesler bir ayrı bir mesele. Ona düýüplü kozgap bu. Sözü Muhammed kardeşimize vereyim. Tamam. Merdan kardeşimizin oraydan benim buraya atlama oşadım geldi şol teğayet değişli oraya atlama onu. Şu içinde işleyen şu biyoinjiner şu iyi metunun injinerçiliklerini işleyen birinin sonra bir gururun eşittim şol teğayın önümlerini 5 yıl iyen adamın ömrü atılır neme olmak eýär doğal organizm şoň ziyan çeker dip şoňa bir neme eşitdim. Şolaryň goşundulary ondan soň ýene bir neme var eken şol täýin şol nirede beýleki sowda satyklarynda
wagty geçen, soragy geçen diýil ýa-da şoňa soragy geçen ýankal gerek goşundulary şo taýlardan toplap şonu ulanýan eken. Şoňa bir zat eşitdim. Muňa goşmaçydan şol ýanky aparatlar hakynda aýdanmyzda aparatlaryň içinde işleýän adamlaryň demesini aýtjak bolýanda şol adamna munyň asyl düýp eýesi proýektin diýeli şeýle. Proýektin eýesi ortasynda ýöne şol ortaň ýanky isleýän radyny isleýişinden hem artykmaz edip ýerine ýetirýän bir aparatyň işgärleri bar da şolar men pikirimçe köp bir bölegi şonu ortaň islerini ýerine ýetirýär-de ortaň hyzmatyny edýär bir özlerinde düşünje ýok da şolar kime hyzmat edýänden bilen oklar şol aparatlaryň üstünden ýanky düşünjäni ýükletmek, gorkulmak, ondan soň ýanky bir uklatmak diýsek ýerimi kadýanda şoň aparatlara marda ýanky ukladýan düşünje tarapdan. Aparatlarda hakynda şol işleýän adamlaryň esas nemeleri şol da ýene bir erwet tarapy şu kime işleýänlerini bilen oklar. Özümüz üçin işleýär pikir edýäler. Şonu aýtjakdym. Sag bolun. Sağ olun. Sözü Sapar kardeşimize vereyim. Başka söz alyanım yok bugün ýöne. Gerdan bir at tuttu. Jahan Pollyeva diýdi. Ivan Kudeli ýerleşler bilýärmiken? Jahan Pollyeva aparatından Putin'in maslahatçısı. Maslahatçıdan değil, şu an demesi kim ol? Mutlu bir var ha. Dadaev mı? Yok, Peskov. Şu Peskov'un demesine şu Edil Peskov ýalaga däldi şu koordinatörüm telefon alak demede. Yıllarca işlenler. Bu neyle ben bir safar eşittim. Alak bir arkasında şu vardı. Onun orsiyetten bursuyu getirip o neyle Türkmen bunu kullanıp bilýär. Çünkü özür cenayet ağır baş. Öz milletini naharlap bildim mi? Kadın oyurup bildim mi? Türkmen naharlar ya. Ne aparatınız şol ya. Türkmen gıydı. Türkmen geldi. Jahan Pollyeva. Tavrayla adamlardı. Kalkanlar demedi. Adamın familyası olmağı mümkün. Tanalyan adam. İyi doğruna sefer yıkılanlar yıkılmakan yönyanlarına perestroika doğrular matbaa idealerden. Ondan şurayda inliydim. Düşmanımız kendi öz içimizden çıkan yetişen emeler öptü. Sağ olun. Sağ olun. Başka söz almak isteyen var mı? O aparatın maksatları yani misallar bilen. Eğer başka aýtjak zadyňyz ýok bolsa şu taýda jemläli indiki ýygnaşygymyzda umum bir jemleýiji ýagdaýa getirers o raşizm meselesine. Kardeşler. Onda o şu taýda jemledik. Başka aýtjak zadyňyz ýok bolsa. Sağ olun, gatnaşanymyz üçin söz alanlara aýratyn sağ olsun.